Yıllar boyu erkin sözü baskılayan Türkmenistan Serhesiz Reportörler Guramasının metbuat adatlığı boyunca yıllık hasabatını 180 yurdun arasında 176. orna eledi. Dünyanın en yapık yurtlarının biri olan Türkmenistan'ı haberlerden rejimi tariflamağı gönüktürler deyip düyübü Paris'de yerleşen Gurama yıllık hasabatının Türkmenistan'a bağışlanan bölümünü aydiyar. 3. may bütün dünya metbuat adatlığı gününe çap edilen hasabat dünyanın 180 yurduna ve teritoriyalarına metbuat adatlığının yağdayına sin veriyer. Önkü liderin oğlu Serdar Berdimuhamedov'un 2022-nji ýylyň martynyň prezident saýlawlaryndan soňra senzura we jurnalistlaryň ýyzarlanylmagy güýçlenýär. Ähli media serişdeleri hökümet çyzygyny ýaymak we Türkmenistanyň pozitiv keşfini öňe sürmek bilen boşlandyrylýar. Prezidenti we beýleki resmiýetleri tanqidlamak gadagyn edilýär diýip hasabatda Türkmenistanyň syýasy kontekst suratlandyrylýar. Türkmenistanyň media giňişligi barada aýdylan hökümet gazetleri, radiony, telewizionyny we interneti berk gödäwçilikde saklaýar. İnternet ulgamyna maglumat çeşmeleri raýatlara el ýeterlidir. Iri köpçülüklerin haber verişleri işleri şol sanna TDH we Türkmenistan Bitirip Türkmenistan gazetleri şeride altın asır yayılımı hükümet propagandasyny ýaýar. Garaşsyz ýa-da garşylyk media serişdeleri şol sanna Türkmen Nokot News, Türkmenistanyň Kronikasy, Türkmen Ýurt TV we Gunnogor.org daşary ýurtda iş alyp barýar diýip hasabatda aýdylýar. Türkmen Nokot News neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew 3-nji maýda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň media giňişligini suratlandyrdy. Gynançakda ýurdun içinde media azatlygynyň ýagdaýy has erwet. Geçen ýyl prezidentim täzelendi welin ýöne hiç hili ýeňillikler ýok. Şol öňkü ýaly garaşsyz habar beriş serişdeleri maglumat ugratýan raýatlarymyz izarlanyp gelýär. Hökümet, häkimiýetler, ýa-ni güýç edaralar, şolar ýalyk reportörleri, habarçylary ters seredýärler, olary dönük hökmünde seredýärler, olary dönük diýip hasap edýärler. Bizi hem dönük diýip hasap edýärler. Diýip Türkmenistan marada garaşlyk habarlary çap edýän Türkmen News neşriniň baş redaktory aýtdy. Jurnalistler häkimetleriň halamaýan maglumatyny çap etseler resmiler olary jinaýat aýplamalaryny ýönkünmäge ýaýdanmaýarlar diýip Serhesiz Reportörler Guramasynyň hasabatyny aýdylýar. Türkmenistany 3 ýyl töwereg mundan ozal tutsak edilen raýat jurnalisti Nurgeldi Halikow henizem gözenegiň aňyrsyna galýar. Mätiýew Azatlyk radiosy bilen guruldaşlykda Halikowyň akbaryny ünitjekdi we onuň tutsaglyk şertleriniň agyrlaşdyrylmagynyň howatyr edilýändigini gurrun berdi. Halikow barada aýratyn gurrun etsem, ol hengizem ceza gabawhanasyna salynýar. Yani her sapar şoň ady biziň saýtymyzda ýa-da başga saýtynda şoň ady çyksa ýa-da şoň ýagdaýy barada bir maglumat habardyr çyksa, her sapar ýani ştrafnoý izolator ceza gabawhanasyna salynýar diýip jurnalist aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň Jinaýat iş ýörüdüş kodeksine laýyklykda şeýle ceza çäreleri birnäçe gezek gaýtalansa, jurnalistiň türme şertleriniň agyrlaşmagyndan howatyr edilýär. Hasabaty görä dünýäde we sebitde metbuat azatlygynyň ýagdaýy yaramazlaşýar. Merkez ýurtlarynyň Kyrgyzstan metbuat azatlygyny 50 diş aşaklap 122-nji orna düşdi. Gazakystan 12 diş peselip 134-nji orna, Özbegistan 4 diş peselip 137-nji orna düşdi. Öňler Kyrgyzstan merkez sebitine erkin metbuaty has az çäklendirýän ýurtlaryň hatyryna gelýärdi. Türkmenistan tas el mudamy metbuat azatlygy hasabatyna soňky üçlügi girýärdi. Türkmen rejimi erkin metbuaty gysmakda köplenç Demirgaz Koreýa we Eritreýa bilen bäsleşýärdi. Ýöne bu sapar Türkmenistan we Eritreýa iza korunary Hytaýa we Vietnamy gapdyrdy. Soňky sanawda Demirgaz Koreýa 180-nji, Hytaý 179-njy we Vietnam 178-nji orna eledi. Hytaý sanawda propaganda maglumatlarynyň iň iri eksportçysy we dünýäniň iň ulus jurnalist tutsak edici hökmüne häsiýetlendirilýär. Türkmenistanyň hökümetçi elektron neşirleri we döwlet media serişdeleri Serhesiz Reportörler Guramasynyň metbuat azatlygy boýunça ýyllyk hasabaty barada habar bermeýärler.